Milli parlamentin yol başçısı hormatly prezidentimiň adından elçini jogapkärli wezipe belenmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasynda gatnaşyklary ösdürmek boýunça alyp barjak işini üstünlikleri arzuw etdi. Elçi hoşniyetli sözler üçin hoşallyk bildirip, Kolumbiýanyň prezidentiniň döwlet başçylygy Serdar Berdimuhammedowa iýeren mähirli salamyny türkmen halkyna bolsa awadançylyk, rowaçlyk barada arzuwlaryny ýetirdi. Söhbetdeşligiň dowamyna dowla ygtyýarly wekili Garaşsyzlyky Mişelik Beýtarap Türkmenistanyň hormatly prezidentimizin başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän içerwadaşary siýasatynyň esasy ugurlary, ýurdumyzyň mejlisiniň düzümi we oň alyp barýan iş hakynda geňişliğini gurrun berildi. Duşuň dowamyny iki tarapdan şolsanda halkara gurum bolan ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini ýoly goýulan gatnaşyklar barada özara pikir alşmalar boldy. Duşuň ahyrynda Kolumbiýa Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowluk tayarly elçisi dowlat tarahy hyzmatdaşlyk ösdürmek uguruny ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny anandyrdy.